Salam, hormatly, gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmasyňyz. Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Hemişeki bolşýaly, bugün hem men siziň bilen görän gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşarym. Şuňky mowzumuza geçmeden öň men sizden şu kanala agza bolup like basmaňyzy we bolsa bir sany tesbih ýazmaňyzy uly haýyş edip soraýarym. Ondan näme? Kanala agza bolup like basan bolsaňyz we şu videony tamaşa edip bolandan soň tesbih ýazmaňa taýýar bolsaňyz, gelmini şu günkü günüň videosyna başlaýyn. Bugünkü videomuz futbol hakynda bolar. Milyonlaryň uly höwes bilen oynayan we tamaşa edýän oyunu bolan futbol öz taryhyny gadymy zamanlardan alyp gaýdýar. Gadymy Hytaýda Suçu ady bilen meşhur bolan futbolu meňzeş iki topora bölünip oynalýan oyun hakyndaky ýazgylar miladydan öňki 2-nji we 3-nji asyrlarda ýazylan Hytaý harby golýazmalaryna bellenilýär. Toporlaýyn oynalýan futbolu meňzeş oyun biziň asrymyzyň 600-nji ýyllaryna Ýaponiýanyň Kyoto şäherinde hem oynalandygy hakynda maglumatlar bar. Ondan başga-da gadymy Rimde Harpastum we gadymy Gresiýada Episkyrus ady bilen belli bolan futbolu meňzeş iki toporlaýyn ayak bilen topu depip oynalayan oyun meşhur bolupdur. Avustralya'da, Amerika'da, dünýäniň ähli ýerinde futbol gadymy zamanlardan bäri oynalyp gelipdir. Orta Aziýada da futbol gadymdan bäri oynalyp gelýän oyundur. 11-nji asyrda ýaşap geçen alym we dilçi Mahmud Kaşgary özüniň Diwan Lugat al-Türk adly sözlüginde Orta Aziýa türki milletlerinde gaty meşhur bolan Tipuk adly futbolu meňzeş oyunyň bolandygyny belläp geçýär. Şu ýerde gepin gerdeşine bir zady belläp geçmegimiz gerek. Her türlü döwürlerde türlü ýurtlaryň adamlary toplary türlü hilli materiallardan ýasapdyrlar. Käbir ýurtlarda matany toplap, içine dat goýup, baglap oynasa, käbirinde malyň derisiniň içine dat goýup, baglap, top ýaly ýasap oynapdyrlar. Ähli ýokarda agzalyp geçilen oyunlaryň gurallary bir-birinden biraz tapawutly bolupdyr. Biziň şu wagtky bilýän futbolumuz öz başyny Angliýadan alyp gaýdýar. Ähli dünýädäki ýurtlarda meşhur oyun bolşýaly, futbol Angliýada da gaty meşhur oyun bolupdyr. Orta asyrlarda Angliýada Shove-Tight football, map football adlary bilen belli bolan bu oyuna çäksiz sanly oyunçy gatnaşyp bilýän eken we garşydaş topary utmak üçin gitdigiçe oyuncu sany artyp, uly açyk meýdanda yüzlerce adam bir top üçin ýarşan eken. Ol wagtlar futbol ýürüýte dini bayramçylyklarda oynalýan oyun eken we şol sebäple de bu oyunu görmäge Angliýanyň
we Büyük Britaniýanyň dürli şäherlerinden adamlar şol oyun oýnalýan meýdança toplanýan ekenler. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda soccer we beýleki köp ýurtlarda futbol ady bilen belli bolan bu oýnyň birnäçe görnüşleri bardyr. Bugün biz siziň bilen diňe aýak bilen pökkini depip oýnalýan futbol oýny hakynda gurrun edýäris. Wagtyň geçmegi bilen bu oýun meşhur bolup başlansaň, ýörüýte futbol assosiasiýasy döredilip, oýnyň ähli umumy düzgünleri kabul edilipdir. We şu wagt bütün dünýädäki futbol toparlary şol düzgünlere laýyklykda oýnaýarlar. Gelingini şol düzgünler bilen ýüzlei tanışyp geçelim. Sebäbi oýnyň ähli düzgünlerini futbol muştaklary şonsuzam menden gowy bilýändir. Futbol ýörüýte uzunlygy 90-120 metre çenli we iňi de 45-90 metre çenli bolan gönüwürçli şekilli meýdanda oýnalýar. Uzunlygy we iňiniň tapatly bolmagynyň sebäbi geçirilýän ýarşlara bagly. Käbir halkara ýarşlarynda futbol muştaklarynyň sany köp bolup, meýdançada ulrak bolup bilýär. Oýnyň jemi 90 minut bolup, 45 minutdan 15 minut ara kesmeli iki time'a bölünenler. İki garşydaş topar ýarışar we her toparda 11 adam oýnaýar. Oýunçylaryň biri derbizeçi we galan 10 sanysy daşarky oýunçylardan ibaratdyr. 7 tane oýunçy çalışmaga taýýar bolup durýar we oýnyň dowamynda jemi 3 tane oýunçyny çalışmaga ruhsat berilýär. Eger 3 oýunçyda çalışylan bolsa, topardan birini keselip çyksa da, şol topara goşmaça oýunçy alman, galan oýunçylaryň özleri oýnamaly bolýar. Her oýunda bir emin we iki kömekçi emin ýan tarapdaky setirlerde bolmaly. Futbol eminleri oýnyň wagtyna we düzgünlere gözekçilik edýär. Eger oýnyň düzgünleri bozuldygy çagda sary kart, gyzyl kart we başga da birnäçe ýollar bilen düzgün bozugyny cezalandyryp bilýärler. Oýnyň dowamynda haýsy topar pökkini garşydaşynyň derwezesine köp geçirip bilse, şo topar da ýeňici diýilip yglan edilýär. Professional futbol oynamak hem edil beýleki işleri ýaly işdir. Şol sebäple de futbol oýunçylary hem her ay aýlyk alýarlar. Ýöne futbol oýunçylarynyň aýlykdan başga da başarnyklaryna görä tölenýän bonuslary bardyr. We şol bonuslar näçe kän gol ursa şonça da artýandyr. Gelin şu ýerde dünýä belli futbol oýunçylarynyň ýyllyk gazanan girdejileri bilen bagly bolan käbir statistiki maglumatlara seredip geçelim. Forbes jurnalynyň habar bermegine görä, Portugaliýaly dünýä belli futbol oýunçysy Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro 2021-nji ýylda 125 milyon Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryny gazandy. Futbol tarihinde en köp gol uran, yani 110 gol uran oyuncu bolup dünya rekordunu kazanan 36 yaşlı Portugal oyuncusu özünün futbol kariyerinin dowamında
tölenen salgytlar bilen bilelikde jemi 1 milliard Amerikan dollarynyň gowrak pul gazanmagy başardy. Şu wagt Manchester United'de oynayan futbol ýulduzy dünýädäki çäklendirilen mukdarda öndürilen bahasy 18 milyon 900 bin Amerikan dollary bolan Bugatti La Voiture Noire adly avtomobiliň hem eýesidir. Ýene-de bir futbol ýulduzylarynyň birisi hem Argentinaly 34 ýaşly Lionel Messi'dir. Şu wagt Paris Saint-Germain futbol ýygyndysynyň oýunçysy hasaplanýan Lionel Messi geçen ýylyň jemi hökmünde diňe futboldan 110 milyon dollar pul gazandy. Şu ýerde bir zady belläp geçmegimiz gerek. O da bu futbol ýulduzylarynyň futboldan başga da türlü kampaniýalaryň haritlaryny reklama edip hem uly meşberde pul gazanýanlygydyr. 3-nji ýerde 29 ýaşly Braziliýaly futbol ýulduzy Neymar da Silva Santos Jr.'dır. Ol geçen ýylyň jemi hökmünde 95 milyon dollar gazanmagy başardy. Şu ýerde ýene-de bir belläp geçmeli zat hem futbol oýuny belli bir wagtlaryň oýnalýan oýundur. Ve ony beýleki işlerdäki ýaly 60 ýaşa çenli pensiýa çykýança oýnap bolýan oýun däldir. Ol esasanan saglygyňa we başaranyňa baglydyr. Ana dostlar, şunun bilen şu günkü videomuzun hem soňuna geldik. Eger şu video göňsüňizden turan bolsa, agza bolup like basarsyňyz diýip umyt edýärim. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.